Hemme salam. Oğlanlar yürüyte siz için bakalar ardanlardan täze menüni koyacak. Önkü 70 yaşlık pizza 55 oldu. Kiçik pizzamız 50'di 35 oldu. Bakalar ardanlardır menüni koyacak. Seredin hiç şili gramaj ütken derler. Edil şo bolşu. Sıyır et kaptalının sıyırı hemme zat yetik. Hiç gramaj zat ütken ok pizza kiçelen ok. Diňe sizin haýyşdyňyz boýunça bakalar ardanlatdyk. Arkaň ýüztüm aşakda nomer, aşakda Instagram'a da hokman agda bolun aktif gatnaşyň. Instagram'da her hepde 2-3 tane konkurs eder. Her hepde 2-3 tane adamı muço pizza uradır. Şoň üçin Instagram'a geçin, agda bolun, agdalyň içinden saýlaryny ödüm. Ödüm listine ertik gaýtjak 2-3 tane adama muço pizzany. Şoň üçin aktif gatnaşyň Instagram'da da. Seredin syrak çykdyranlar. Hiç zat ütken däler, edil şuňalyk berler.